Bir yerde bugünkü davarada bayraklarım nasip bolan tüy süröklerin minnettar yaşlar. Şol sanna Avraylı halkara sport yarışlarına çıkça dep öz äkli okuyup başarılıklarını gaýgyrman, ýokary ussatlyklaryny görkezmekleri netijesinde altın medallara münasip bolmaklary bugünkü gün özlerini ak mermerli Mirjan Şekermez Aşgabatyň aklygyna yaraşyp duran ak renkli täzece awtologlara eýeden türgenlerimiz münasip bolan ulaglarynyň ýanyna hormatly prezidentimizi tüy sürökden hoşarlyk bilen alkışladylar. Çünkü bir karar vatanımızda gahryman arkadağımızdan asırlı ve öňdüňgörjükli başlangyçlaryny münasip we üstünlikli dowam edip, hormatly prezidentimiz bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, olaryň öňünde sport äleminde dünýä derejeli üstünlikleriň täze gapsyny açýar. Aziýanyň Mirjan gazaplanýan paýtagtymyz Aşgabatdaky Olimpiya şäherçesiniň giň howlusyny bedaýa turan ak awtologlar himmelerin göňüllerini belinde götürýär. İnsan kalbini şahatlykly pursatlar gurşap alýar. Ýokary netijelere gadanan türgenlerimiz arkadagy gahryman serdarymyzyň döredip berýän çäkli şertlerinden netijeli peýdaranyp, geljekde de sport dünýäsinde ýokary üstünlikleri gadanyp, ýaşyl togumyzy belinde parlatjakdyklaryny ananlardylar. Sportyň olimpiya görnüşleri üçin ýetlenilen häzirki zaman sport diskalarynyň gurulmagy, türgenleriň, tälimçileriň we beýleki sport nähermenleriniň taýýarlanmagy üçin döwletimiz tarapyndan ägir tuly maýa goýumlar gönükdirilýär. Ýurdumyzda sport hereketini ösdürmek üçin giň mümkinçilikler edildi. Ähli vilayatlerde zerur enjamlaryny üpçün edilen häzirki zaman sport sagaldyş we atçylyk sport toplamlary, köpügorly stadionlar, sport mekdepleri we beýleki ugurdaş diskalary guruldy. Ussatlygy barha artýan ýurdumyzyň türgenleri iri halkara beýatlaşyklarına we ýarşlarda, şol sanna Aziýa we dünýä çempionatlaryna üstünlikli çykyş edip, ýokary netijeler gadanýarlar. Olaryň gadanýan ýokary netijeleri garaşsyz Türkmenistan watanymyzyň mukaddes ýaşyl tuğuny al asmanyna parladyp, Awraýny dünýä derejesinde belinde galdyrýar. Hemde ýurdumyzyň ýer ýüzündäki meşgurlygyny artdyrýar. Bir karar watanymyz bolsa, şeýle oğul gyýlaryny ýokary döwlet derejesinde sarpalaýar we olara uly hormat bildirýär. Sowgat berilen awtologlaryny ýüzlerine silip kabul eden türgenler, arkadagy gahryman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlekem olar ýokary netijeler gadanyp, watanymyzyň mukaddes ýaşyl tuğuny al asmanyna parladyp, Awraýny dünýä derejesinde belinde galdyrjakdyklaryny anandylar. Hormatly prezidentimiz sport ussatlarymyzy gadanan ýeňişler bilen gutlap, ýurdumyzyň sport awraýyny belinde galdyran türgenlerimize mundan meýlekde sport äleminde uly üstünlikleri arzu etdi. Şu pursatlara şaýat bolan türgenleriň ene atalary ýürek güýsünçlerini tolgunma bilen beýan etdiler. Arkadagy gahryman serdarymyzyň şah serpaýy türgenlerimizi hassa ruhlandyrdy. Öz prezidentleriniň döwlet syýylaklaryny alna synap, güýsünçlerini synlaýan ene atalar hormatly prezidentimize çäksiz hoşarlyklaryny aýdýarlar. Olar eşitli döwürde ýaşaýanlyklaryna, prezidentleriniň uly üstünlikleri eýe bolýanlyklaryna, olaryň hormatly prezidentimiziň şah serpaýyny buýsat bilen kabul edýänliklerine şahatlyklarynyň çägi ýok. Hormatly prezidentimiz halkara paragaçylyk we anlaşmak ýolunda bagtyar ýaşlarymyzy dünýä derejesindäki olimpiadalarda we sport ýaşlaryna üstünlikli çykyş edip, bayrakly orunlara münasip bolmaklary bilen ýeni devir ýola tüý sürökden gutlap, hemmelere üstünlikleri arzu etmek bilen bir yerden uğradı. Watanymyzyň awraýyny dünýä derejesinde belinde galdyrýan raýatlarymyzyň ýokary döwlet derejesinde sarpalanýanyň nowataky sowtnamasy bolup, köňülleri begendirýän täze awta ulaglaryň ýanyna olara münasip bolan türgenler hemde türgenleriň ata-eneler jemlendiler. Bugun Benet Münmerden medali düşen ussatlarymyz sportyň hak howanlary arkadaly gahryman serdarymyz bilen diýdarlaşdylar. Hormatly prezidentimiziň şah serpaýyna münasip boldylar. Şeýle bagta eýe bolmak, täze ýeňişlere, täze üstünliklere, Benet mendilleri tarap anamny ädim etmäge ruhlanýar. Türkmenistan diňe öňe barýar, ýagty geljege tarap barýar. Ösüşleriň Benet basgan şaklaryna çykýar. Çünki bu döwletiň beýik milleti bar. Arkadaly gahryman serdarymyň belleşi ýaly watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir. Eşetli günlerimizde, ajaýyp döwrümizde, toy wakalarymyzda şaýat bolýan watandaşlarymyzyň her biri bugun ýurdumyzyň ösüşine özleriniň goşantyny goşýarlar.
Eder turganlarymyň gadanan üstünligi bolsa, munyň aýdyn tutnamasydyr. Ata-eneler öz prezidentlerine döwlet derejesinde şeýle uly hormat bildiren üçin döwlet başlygynda hoşalyk sözlerini buýsanç we goş duýgulardan tüýsürekden beýan etdiler. Men Meredov Kemal, Türkmenistan Sowetçy Milli Federasiýasynyň jiu-jitsu sporty boýunça tälimçi bolup işleýär. Halkara parahatçylyk anaşmak ýylynda biziň turganlarymyzyň gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň adyna şaher paýlar ýapyldy. Biziň ýurdumyzda sport bilen meşgullanmak üçin ähli şertler mümkinçilikler döredilen. Şu ýylyň dowamynda biziň turganlarymyz halkara dünýä ýarşlaryna gatnaşyp altyn, brons, kümüş medallary eýe boldular. Bulan bolsa biziň ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýyny ýokary götürdi. Biz hem şu pursatdan peýdalanyp bize şeýle mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun Aýdýarow. Gahrman arkadagy gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmiden marowaj alsyn. Ähret turganlarymyza uly üstünlikleri arzu edýär. Men Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň 3-nji ýyl talibi Aminat Guwanjowa. Men şu 2025-nji ýylda geçirilen dünýä ýarşlaryna gatnaşyp baýrakly orunlara munasip bolum. Şeýle hem Gretsiýa döwletinde geçirilen jiu-jitsu boýunça dünýä ýarşynda birinji oruna munasip bolup, arkadaly gahrman serdarymyzyň şaher paýyna munasip boldum. Beýenjimin çägi ýok. Tüýsüremden köp sag bolsun aýtdan. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyz biz turganlar üçin ähli şertleri döredip berýär. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüremden arzu edýär. Gurbaneli Vasono, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy, oğlum Hemraýew Osman. Sam boýunça dünýä çempionatyna altyn medally munasip boldy. Gahrman arkadaly serdarymyzyň şaher paýyna eýe boldy. Akjamaşyn men ene hökümine şoňa diýsem buýsanýan. Gahrman arkadaly serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Благодаря нашему уважаемому президенту в последнее время такое внимание на спорт огромное делает, что результаты не заставили себя ждать. Я очень рад, что могу принести пользу нашей стране, поэтому спасибо огромное нашему президенту, и остальное за нами, нам только работать и приносить для нашей страны медали. Вот мы не так давно были на Кубке мира в Ташкенте, там завоевали 5 золотых медалей, 3 бронзовые и 3 серебряные и 6 бронзовых. А вот на чемпионате мира 2 золотые и 1 бронзовая медаль. Надо работать, еще раз работать. Больше ничего не надо, надо трудиться. Да, у нас стимул появился, такое внимание на спорт. Поэтому сейчас ребята все воодушевлены. Они сейчас еще сильнее начинают пахать. Да. Поэтому все у нас будет хорошо. Arkadaly gahrman serdarymynyň elinden 2025-nji ýylda goýulan ýeňil awta ulaglara munasip bolan turganlar hem de olaryň tälimçileri, şeýle-de turganlaryň ata-eneleri şaher paýyny ýyllaryna sirip kabul etmek bilen milli däp desturlarymyza laýyklykda agun sepelip alaja daňlanan soňra täze ulaglaryna minip şa ýollara çykdylar. Watamyzda amala asyrlayan işleriň agdybelik ruhuna beslenmegiň hormatyna geçirilen çärelerde halkymyň bagtyýalygy we jewitsigi öz beýany tapýar. Gahrman arkadamyzyň ýola goýan asylly we öňden gorujlykly başlangyçlarynyň berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne hormatly prezidentimiň parasatly başlanmagyna barha öňe ilerlemek netijesinde bilim özgörtmeleri we tassamalary üstünlikli durmuş ýaşalýar. Sport we beden terbiýe hereketini hem-de sagdyn durmuş ýöreglerini hasy ösürmek uğruna uly tagallalar edilýär. Ak mermerli paýtagtymyň arasynda giň 8 şa ýolaryna çykan akta ulaglar Aşgabatyň gözellik gorkuny artdyrýar. Munyň özi ak zat anyňa ýaşy diýen halkymyň ananjyndan dören asly ýolaglaryň berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne barhara başlanýanyna şaýatlyk edýär. Bu ýolaglar bolsa gahrman arkadamynyň saýasynda we arkadaly gahrman serdarymyzyň başlanmagyna watamynyň awraýyny dünýä derejesinde belende götürýän raýatlarymyza ýokary döwlet derejesinde hormat sarpa bildirilmegi arkaly häzirki bagtyar döwrümizde täze many mazmun bilen baýlaşdyrylýar.
Aşgabatyň giň saý ýollaryndan şatyr paý bolan täze awta ulaglara erkedip barýan turgunlar, olaryň tälimçileri hut şeýle döwletli we bagtyar adamlardyr. Olar ulaglaryny sürüp paýtatymyň günorta künjegindäki bitaraplyk binasyna bardylar. Bu bina ma'lum bolşaýal ýakynda Türkmenistanyň kemişlik bitaraplarynyň 30 ýyllyk şany senetiniň we halkara bitaraplyk gününiň bellenýän günlerinde halkara derejeli wekilletleriň gatnaşmaklaryna açyldy. Paýtatymyň gözelligine sağlaşyk goşulýan ak awta ulaglaryň kerwenem ýurdumyň we halkymyň halkara derejeli döwrewap etişlerden ýoňa tarap gadam urýanyň aýdyň sutnamasydyr.